Aydımlar kergeni udoýar. Ak Muhammed Aşyrov, Bagşyşynas. Makala 2002-nji ýylyň 4-nji sentýabrynda çap edildi. Biziň danalarymyz halkyň aýdymsaz sunugatyna uly hormat goýupdyrlar. Halk özüniň aýdymsaz sunugatyny hemişe ýadynan goýman, onuň bilen bile ýaşap, asyrlary arkatypdyr. Asyrlaryň dowamyny şol ajaýyp sunugatyň ençe mowsatlary ýüze çykyp, olar halka hedil berip gelipdirler. Türkmen halkymyzyň asyrlaryň dowamyna bagşy sadanasy kem bolmandyr. Hudaýa şükür bagtyar halkymyzyň bagşy sadanasy häli-häzirim ýetik. Söhbet açmakça bolýan sunugat ustadymyz Türkmenistanyň at gadan bagşysy Amanberdi Gowşudowam şolaryň biri. Onuň ýaşlykdan göreni bagşy sadanyna, eşideni hem şirin owadyra beslenen aýdymsaz. Ol Aşgabat şäherine dünýä inip bilim terbiýäni hem şäherde alýar. Amanberdiň goňşularynyň hemmesi diýen ýaly meşhur bagşy sadanalary. Olaryň her bir güni aýdymsaz bilen geçýärdi. Aýdymsazyň izi üzülmeýärdi. Amanberdi bolsa şol aýdymsazlaryň hemmesini diňlemäge ýetişjek bolýardy. Şonuň üçin hem ol aýdymsazdan bagşy sadanadan gurrun çyksa arkaýyn goşulyp bilýär. Sebäbi onuň gözüniň göreni bagşy sadanalaram, diňläni aýdymsazlaram ýadynda. Olaryň ählisi gözüniň öňüne gelip dur. Täsin sunugat bilen geçen ýoly hakyndaky gurruny onuň ödünden diňlemek hasam gyzykly. Ine şol gurrundan bir parça. Gowşuda faýdýar. Men käbir bagşy ýaly aýdymsaz tälimini alja halipamy alaslardan gözlemeli bolmadym. Goňşularymyzyň köpüsi bagşy sadanalary. Tanymal bagşy sadanalardan Türkmenistanyň halk bagşylary Sahy Jepparow, Giçgelli Amanow, Kiçigelli Muradow, Gyjakçy Atawliýew, Edwer Dutarçy, Jeppar Hansahedow, Türkmenistanyň at gadanan bagşylary Nurjamal Adyýewa, Nawat Nurmuhammedow, mukamçy kompozitorlar Molla Täşmuradow, Gelli Orliýew dagalar bilen goňşy bolup ýaşadardy. Olaryň hemmesi ustaddylar. Meniň ýaş göwnüm bolsa, şolaryň aýdymsaz sunugatyny güýseýär. Molla Täşmuradowyň, Jeppar Hansahedowyň çalýan sarlaryny diňlän wagtym Dutarçy, Atawliýewiň, Çary Gurbanowyň çalýan sarlaryny diňlän wagtym gyjakçy bolupym gelýärdi. Şeýlelikde men Dutaram gyjagam öwrenmeň ýollaryny gözledim. Dutar, gyjak öýümizde meniň bilen deň örlärdi. 50-nji ýyllaryň ortalarynda men sadany muallim Bäşim Lallakowyň aýdymsaz öwredýän körpelerini goşuldum. Onuň aýdymsaz öwrenýän känni Bäşim Lallakow häzirki Nowçular öýü diýip adlandyrylýan körpeler köşkünde bize aýdymsaz öwredirdi. Meniň deňduşlarym köpüsi Bäşim Lallakowdan tälim alypdyrlar. Şolaryň arasyna Türkmenistanyň tanymal bagşy sadanalary bolup ýetişen Nurýady Bayramow, Mäni Garaýew, Çara Ladurdyýew we başgalar bardylar. Meniň bu ajaýyp sunugata baş goşuşdum şondan başlandy. Sen, garybym atly aýdymlar Bäşim Lallakowdan ilk öwrenen aýdymlarymdy. Şondan soň ol aýdymlaryň höwri köpeldi. Ustad bagşy sadanalaryň aýdymsazlaryny izgiderli diňlemegim maňa uly kömek boldy. Meşhur bagşymy Sahy Jepparowyň aýdymlary maňa diýsen gowy ýaratdy. Onuň toýlarda aýdym aýdysy hasam başgaçady. Ol aýdym aýdanyna bu uly sunugatyň hakyky ýesi bolup görünýärdi. Aýdymlar fil bolup akýardy. Onuň aýdym aýdyşyny finlarynda dünýäde şonun bagşy bardyr diýip öýtmeýärsiň. Meniň mektepde okuyan ýyllarymam köpüsi aýdymsaz bilen geçdi. Mektebimizde aýdymsazy höwürekler känni. Olar uly topar bolup aýdym aýdardy. Saat çalardylar. Men şolaryň ikisine de goşulardym. Aýdymam aýdardym, dutardyr gyjagam çalardym. Mektepde aýdymsazy höwüsli ýaşlar gün geldigiçe köpelerdi. Olaryň arasynda ökdelerim, asgynlaram bardy. Men şolaryň ökdelerinden öwrenip, asgynlaryna da öwredirdim. 50-nji ýyllaryň aýaklaryna men köpçüligiň üýşen ýerlerine aýdym aýdyp saat çalyp ogradym. Şondan bärim aýdymsaz bilen bile ýaşap gelýärdim. Howa Amanberdi Gowşudowyň sunugat ýoly şol ýyllardan başlanýar. 1950-nji ýyl Amanberdi Gowşudow üçin hatyrly ýyl bolýar. Şol ýyl ýurdumyzda ýaşlaryň aýdymsaz edebi bayramçylygy geçirilýär. Şonu ýurdumyzyň durly ýerlerinden gelen ýaş oglan hem gyýlaryň ýüzlerçede çykyş edýär. Aýdymsaz bäsleşige köpleriň ünsüni özüne çekýär. Oňa Amanberdi Gowşudow hem gatnaşýar.
Meşhur gıcakçı Atavliyev bilen ýakyn sunugat gatnaşygyna bolma oňa uly kömek edýär. Atavliyev gödelim ýaly aýdymlarynyň birnäçesini öwredýär. Tiz wagtyň içinde onuň başçylyk sunugatyna sapa bolar, bilbili gördüm, Gulhanym adly aýdymlar hem peýda bolýar. 57-nji ýylyň aýdymsaz wäsleşigine gatnaşan Padşahuly Girmanow, Muhammedowet Ibragimow, Amanly Garjykow, Badyr Sähedow, Durdymrat Babaýew, Dörtguly Durdiýew, Bally Mäsgelliýew, Durnadar Hudaýberenow, Dutarçy Babanaýew, Ýazgyly Kuwadow daglar bilen Amanberdi Gowşudow hem gatnaşýar. Olaryň birnäçesini aýdymsaz radio üçin ýörüýte ýazylyp alynýar. Şolaryň arasynda Gowşudow hem bar ekeni. Şonu Amanberdi bolmuşam adly aýdym radionyň aýdymsaz hazinatynyň üçin ýazylyp alynýar. We tiz wagtyň içinde hem ol aýdym halk köpçüligine eşitdirilýär. Bu bolsa onuň adyny ýurdumyzda ähli ýerine ýaýradýar. Şondan soň Amanberdi algamay hasam joşup uraýar. Ol aýdym sazlaryň ýene birnäçesini öwrenip öz bagşaçylyk sunugatyny baýlaşdyryp başlaýar. Onuň aýdymsaz öwresiniň barha giňertmegine mukamçy kompozitor Atavliyew hyzmat uly bolýar. Meşhur sazanyny Amanberdi Gowşudow aýdym sazlary öwredeni ören dörejjilikli çemeleşmege maslahat berýär. Aýdym sazlary howlukmaşlyk bilen öwrenmeýän, kemini goýman öwrenmege wesiýet edýär. Ýaş-ýaş ol birnäçe gedek sazanlarlyk edýär. Bu bolsa Amanberdi Gowşudowyň aýdym saz öwretmege bolan ukybynyň kämilleşmegine hem kömek berýär. Türkmenistanyň halk bagşysy Taq Japarowyň aýdan aýdymlaryny, Türkmenistanyň halk artisti Atavliýewiň gyjykda çalan sazlaryny nusga edilen Amanberdi mektebi tamamlandan soň dutaryň eňinden asyp has täsirli aýdymlaryň gözlegine çykýar. 1960-njy ýylda ol Türkmen döwlet sazçylyk uçilişetine okap başlaýar. Ol uçilişede okan ýyllary aýdym sazlary nota boýunça öwrenip uraýar. Bu bolsa onuň dörejjilik ilhamyna hem giň ýol açýar. Ol şol bir wagtyň özüni Türkmen döwlet filharmoniýasynyň we Türkmen radiosynyň bagşy sazanlary bilen ýygy aragatnaşyk saklaýar. Durmuşda gabat gelýän täsin wakalary aýdym sazlary bilen seslenip uraýar. Göregli şadysanynyň Şahyna Marif, Saýatly hem royal desanlardan aýdylýan aýdymlara täze garaş bilen çemeleşýär. Bu bolsa onuň geljekde ökde bagşy bolup ýetişýägine anam döredýär. Türkmen döwlet sazçylyk uçilişetiniň aýdymsaz sunugaty boýunça alan bilimleri ýaş wagtyny kanagatlandyrmaýar. Ol Türkmen Milli Konserwatoriýasyny hem okap öz bilimini artdyrýar. Şondan soň Amanberdi dutarda gyjagdy, dili de başgaça saýraýar. Onuň ilhamyna ilham goşulýar. Beýik garaşsyzlyk ol özüniň ilham joşgunyny siňdiren täze aýdym sazlary bilen garşy alýar. Ol şahirler Annaberdi Agabaýew, Hudaýguly Allamradow, Bibi Oraz Durdiýew, Gelli Wäşiýew, Bayram Jütdiýew we başgalar bilen dörejjilik aragatnaşygyny saklap, täze aýdym sazlarynyň uly toplamyny döredýär. Onuň döreden İlleş, Görsem, Serdar, Bu Türkmenistan, Baky bitarapdyr, Baky baharyat, Ülkem, Türkmenistanym, Watan, Türkmen derwedesi, Ruhuňy tuğ diýen belende bolsun adly aýdymlary inne 11 ýyl bäri ýanglanyp gelýär. Amanberdi Gowşudow garaşsyzlyk nagmalary Ýöňe Türkmenistan adly sazlarynyň hem awtorydyr. Gowşudow aýdymsaz öwredýän okuwçylarynyň arasynda Anna Serebrynik adly rus gyzy hem bar. Ol dutar çalyp aýdymsaz toýlaryna gatnaşyp beýleki okuwçylara görelde bolýar. Amanberdi Gowşudowyň döredýän aýdymlary bilen birlikde onuň ýetizliginiň emri bilen dören sazlarynyň da owazy ören, şirin, gulagy şeýle ýakymly eşidilýär. Usat bagşymyz Gowşudowyň döreden goja halaryň kenaryna Gülle Watan, Oýlanma, Purlagany ýatlap, Körpäniň howasy adly saz eserleri onuň mukamçy kompozitorlarynyň hataryna hem goşulandygyny şahyatlyk edýär. Türkmenistanyň ad gazanan bagşysy Amanberdi Gowşudow ören ýetişikli adam. Ol öz okadýan okuwçylaryna aýdymsaz öwretmekle daşynan toýlarda, bayramçylyklarda aýdym aýtmagdy, aýdymsaz öwretmegdi, aýdymsazlary nota geçirmegdi ýetişýär. Häzirki wagtda onuň nota geçiren halk sazlaryndan ýarmyk gyrmyzy giyinipdir. Zywa gözel, arzyman, gyzyl ýynjyk, ussadym, ýoň bagşy,
Owadan gelin her azman atly halk keňleri ýokary tahsylyk mekdeplerine ullanylýar. Ýakyna Amanýarda gowşudy bilen duşmak meýser boldy. Ol Aşgabat şäherindäki Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri Haly Muhamedgulliewiň ýolbaşçylyk edýän ýürüýti orta tahsylyk mekdep internatyna işleýär ekeni. Howa, bagşy Amanýarda gowşudyň başçylyk sunugatyda aýdymsaz dörejiligide dowam edýär. Ol şu günlerem täze-täze aýdymsaz döretmegiň ugrunda.